Assalomu alaykum Türkmenistanlar. Assalomu alaykum dünya Türkmenleri. Men Xıdırov Qahimrat, Türkmenistanın Halk Hareketining Türkmenistan Demokratik saylovining qurnalaryň biri. Aziz adamlar, Türkmenistanlar, iyildeşler. Dünkü videomdan soň ma köp jan geldi. Türkmenistanın her kunjogyndan, her vilayatından hemmesi bir zadayda otyr. Biz ruhtan düştük. Durmuşun süýjüligi ýok, näme etjegimizi bilemiz, özümüz kast edeyli diýip otyr. Men olara ay ruhlandyryp otyr. Hemmesine näme üçin kast etmelisiz dedi. Özüňizi. Şoň üçin şuňky videomy ýazjak boldum. Hen ondan başa näme üçin men her gün video ýazyp başladym. Sebäbi bu bir kanun prezidentiniň edip ýörän işleri men barada bu Angliýada şolaryň içlerini ýakjak bolup videosunu ýazyp otyr. Buların edip bilen işleri yok. Meni nädip ağzımı yımdırmak için. Edip bilen aklar. Indi geçeyli öz nememize. Adamlar, Türkmenistanlar, iyildeşler, näme üçin siz özüňiz ruhtan gaçýaňyz? Siz gaýta bu bir kanun, bir sowatsız prezident barbini şu erwet düş göreni ýaly etmeli. Bu gaýta öz nädip ýaşajagyny bilmän, näme etjegini bilmän ýörsün. Mung durmuş süýjüligini görmesin. Sizin yaraňyz depter bilen, kağızyňyz bilen galamyňyz bolmaly. Her zada siz arza ýazyp oturuvermeli. Şo zada öwrenmelisiz. Birinciden vilayat, etrap, vilayat, finadjely ýazmaly. Näçe manat sizin etrawyňyza, vilayatyňyza gelen merkeziden? Näçe manat? Nire soğulandyny? Size hemmesine apçot vermeli. Sebäbi siz Türkmenistanyň raýaty. Siz bilmeli, nire haýsy kunjogyna, haýsy näme pul soýallar bolar. Näde spisowy diýildi. Siz şonu bilmeli. Hemmäňiz şu bir hat ýatsaňyz, bularyň kellesini tutup başlaýar şöýdip. Näme etjegini bilmän. Sebäbi siz talap edip otyrsyňyz. Öz hak hukuklaryňyzy konstitusiýa boýunça sizin hakyňyz bar bu zatlar etme. Büyüdüğünçülük zat etdiniz, mektepte aylık vermedilermi? İşinizde aylık vermedi. Ailenizin çekip aldılar mı? O ağlabayların öyüne. Galan bilen kağıza arza şikayet prokurorun adına. Olardan cevap gelse, işte ne doğru cevap gelse bize yüzlenin. Bizim Telegram kanalımızda yürüyte nememiz var. Çatlarımız var. Şotay uğradın öz nemelerinizi. Bunların cevaplarını. Biz insan koruyun edaralı bilen bärde dünya cemiyetlerine bu sorokları kaldırarız. Şoň üçin siz ruhtan düşmeli däl. Indi käbir aýdy taşyz öz azy harit bilen özüni üçünçilik eder. Ýöne gaz nebit ýok diýip aýdyr. Ýok. Gaz nebit ýok, dogry. Ýöne men aýdanda her vilayat özüni üçünçilik eden diýende bular görkezmeli, her vilayat özüne göwni etenligini. Men aýdanda daşygyzda az haritlaryny üçünçilik edendi diýende edip biljenim gözüm yetip otyr. Ondan başka siz bu bir kanun prezident, bu Jramovlar dünya teknologiyalardan sizi mahrum ettiler. Dünya cemiyetinden mahrum edip otyr. Sizi yapık ýurt edip otyr. Ine seyretseniz, Türkmenistan'da 366 günden 300 günü günlü gün. Jowramasy günleri. Solnişni panel diýildi bar. Günden elektrik enerji alıp bolýar. Men 5 ýyl, 3 ýyl mundan ozal Owganistana gittim. Owganistanda bir dağlykda biri yer alıp işledip oturan eken. Yerleri gazyp miwe ağaç ekip elektrik enerjisini yerden alýan diýse 8 tane paneli bar eken. Görsem. 8 tane paneli elektrikçisi vyrabatowyp diye yerin teýinden suga nasosdan aly. O taýda bir howuz gurupdyr. Howuzyň içinde mallaryň poklaryny taşlap şu su yerden çıkan suwlary şu howuza düşýär. Howuzdan aňarky deşiginden su gidýär, uje udabreniyalar atyzlaryna. Ine elektrik energiýa nerden gelip bolýar? Ine nädip özümüz üçünçilik edýäs. Ondan başga
Şemallı günümüz hem kän kış günü. Винтовой турбина de, винтовой пропеллер var. Şondan elektrичество вырабатывать edip boli. Maşinlar hem häzir dünya boyunça, ekologiya boyunça, dünya boyunça elektrический maşina nalogsuz edip yörlü hem yerde. Yöne, bir zady siz unuttunuz. 70 yıllap Sovet Soyuz dövründe işlen dövründe, Türkmenistan Sovet Soyuz'un oldu. Bular Türkmenistan'ın yerlerini bozdular, erozya getirdiler. Şöyle eksploatasiya bilen, bizde yerlerimiz den Xarezm oblasti bilen Özbekistan'ı. Näme şu Xarezm oblastynyň yerleri erozya bolmadyk. Sebäbi o taýda drenajny sistema zatlar ulandylar. Biz bu zatly Türkmenistanda näme şu ulanmadylar? Hemme zat deňlik bolandy. Biziň arzy şikaýatymyz bar. Sovet Soýuzyň suda verme. Sovet Soýuzyň häzir правоприемник kim boli? Orset boli. Orset'a şikayet edip biles. Dünya kazesinde. Bu zatları. Ondan soň 20 ýyldan soň, 29 ýyl näme biz garaşsyzlyk alan soň, Daşuz vilayatyna bir pромышленный предприятие guruldymy? İşsat gurulanak. Men şoň üçin şu zatlar aýdyp otyň. Näme üçin gurulanak Daşuz vilayatyna bir zatlar? Bir предприятие gurulmady. Men ýanymda bar. Bu bir kanun prezident gelip su zawodyny açyp gitdi. Daşuz vilayatynda. Ýöne şu su zawodyny su içip gören adam ýok. Hemmesi distillirowany su satyn alyp otyrlar. Bizi öldürüp otyra Daşuz vilayat. Daşuz vilayatynyň halkyny gyryp otyr. Kim üçin? Jranflaryň tohumy üçinmi? Şöyle aytsaň Lebap vilayatym, şöyle alsaň Mara vilayatym, şöyle alsaň Balkan, Ahalam şöyle. Aşgabatym şöyle. Bular Türkmenistanyň halkyny gyrjak bolýarlar. Şu başga bir milleti getirjekmi kadyn Türkmenistanyň içine? Ine Lewap alayly. Lewapym özüni üçinçilik edi. Döwlet abatdan gaz ojagy bar. Mestarajdeniyesi. Gaz bilen özüni üçinçilik edi. Azy Harit bilen özüm üçinçilik edip bile. Mar vilayatym şöyle alayly. Olam özüni üçinçilik edip bile. Hemme zatlary. Ahal alayly. Ahalda da şeýle ýagdaýly özüni demedip bile. Näme üçin bular bir tohum bizi eýlep alypdyrlar, şu möt ýaly Türkmenistanyň teninde ýapyşyp gany sorup otyrlar. Näme üçin? Näme üçin biz bulara ýol berip otyrys? Bular diňe süýjüligine süýjü almak üçin süýjük. Kamput diye. Orsal konfet diýerler. Türkmenistanda şeker kamput diýerler. Haýsy welat tapawdy ýok. Süýjü, Aşgabatda süýjü diýerler. 1.800.000 dollary Şotlandski firma üstünden bäri uğra diýerler. 1.800.000 dollar. Diňe süýjülerine. Bu Berdi Muhammediň tohumlary. Näme 1.800.000 dollar Türkmenistanyň içinden de perdilemäz halka. Näçe zat alyp bolardy o zatlar? Näçe mini fabrik, mini zavod kurup bolardy o taýda? Ýöne bizde effektivni menejment ýok. Biziň bir kanun prezident ogurlamakdan başga iýsat oňoranak. Ýöne biz muny ýola goýarys. Öwretdik amyny her iki günden ýygnak geçirmä. Öwretdik amyny geplemä ýygnakda. Öň gepläm bilmede. Aýdym aýdyp berýärdi. Biz muny ýola getireriz. Ya bu işler halka hizmet eder. Ya halk muny ýokdur. Ýöne eziz adamlar Türkmenistanlylar. Indi siziň ýaraňyz. Galam bilen, ruçka bilen kağız bolmaly. Bir zat olsa oturup siz öwrenip bile ýazmak arzy şikaýatlaryňyzy. Goýşolar okap kellesinden tutsunlar şöýdip. Näme etjegini bilme. Indi ýene bir aýdy Gowşul hanyň men Türkmenistan taryhyny gowy bilemek bagyşlan. Sebäbi 29 ýylyň içinde tarih diýen zatdan ýatdan çykardylar. Bu özlerim bilen ak ruhnamadan başga zat. Sovet Soýuzda da tarih bardy, biz hiç zat bilmedik. Sebäbi oruslar biziň tarihlarymyzy ýatdan çykartyrjak boldular. Ve häzirki 29 ýylyň içinde biz öz türkmenlerimiz biz gul edip
ne mankur detçek olayım ruhnamı okudup. Bilemzak, belkim Qoşut Han qowu handır. Men siz bilen razı. Okak gördüm. Yöne siz bir zatı unutman. Qoşut Han çağıranda sarakta Türkmenler gelin Xiva Han'a karşı olup çıkany. Şonda daşı uzun Yomut beylere gelip, Yomut hanlara gelip, daşı uzun Yemreli hanlar, Çoğdur hanlar hemmesi gelip şu tayda deneden teneten durup öz Türkmenlerimizin soğuştular. Şonda ova gelende minaradan taşladılar. Köp Yomut hanları, Yemrelilerin hanları, Xiva hanlar. Şu zatları yattan çıkarman. Men aytacak zadım, Türkmenler hemmemiz bir millet, bir halk. Bizde bolmalı değil. Siz palan tiyirden, biz anarkı taypadan, biz hemmemiz Türkmenler. Şu zatların yattan çıkarman. Kim başka bir oynap başlasa, şu tiyiri taparasçılığı, şu Türkmenin birinci düşmanıdır. Birinci düşmanıdır. Men şu arada ne çeyizek aytçım, bizim bir insan koruyucu. Sesin çıkarana o hali, Hudaya şükür şu zatlar. Sağ olun Türkmenistanlar. Yine bir gazı aydiyen. Sizin indi yaranız kalan bilen kağız olmalı. Bir zatı unutuptun, yattan çıkarptın. 7. noyabrda köpsü cana diye çıkmadılar ha, biz bardık deyip. Yok, çıkıpsınız ha siz. Baran adamlar, cana diyen adamlar bardınız ha siz. Çıktınız ha. Ondan başka biz bar hakim miliseleri çıkardık. Indi taze aksamız var. 21. noyabrda. Saat 7'de iş tuturdunuz mu? Akşam kıyediniz. Hemmeniz çapak şalın. 15 minut, 10 minut, 5 minut tabağı diyor. 7'den başlap 7.05, 7.15 hemen bütün Türkmenistan'da şapak çalın. Çapak çalın. Sizden xahiş. Bizim aksiyamız şu. Şoň için. Olsun bağışlan adamlar. Men her 3 videomda İstanbul'daki durum bizim oğullar düşüptir şu içeri. Şu arada aydık geçerin dedim. Siz hemmeniz Amerika'daki ayal var. O Şveçya'da var, Laplandiya deymi, o demede var mı, Litva deymi. O İstanbul'da köpsün 2 günde biz çıkarıyız diye ayttınız. Bu ne siz yuvaş otuyorsunuz? O sizin Türkmeniniz değil mi ya? Siz ön döşünüzü uğrayadınız. Biz Dur Sultan'ı çıkarıyız 2 günde. Bize ruhsat veren akla, koyan akla devet edip. Hazır ne size devete bövet olup oturmayı? Ne için siz şu oğulları çıkanızak? Biz öz tarafında iş geçirip otuyoruz. Yönü sizde ne hareket karışıyız? Biri var Miçurin. Derek ekenler. Dur Sultan çıkan son sağ olsun pravozащитник. Olur действительно sağ olsun. O zaman Moskva'da son bir Oğuz kalıptır. Şona sağ olsun diye. Ne için siz şu Oğuz'a yüzlenmeyen? Ne için şu çıkarmıyor? Sebepsiz öğrenen, işsat etmen, bir evinizi hvalit etme. Yeni bir gezegayt çıkın. Türkmenistanlar. Daştan qaraşman kömeğe. Öz-özünüzü siz. Kömek. Siz öz-özünüz alıp çıkıyınız. Sizin öz elinizde, sizin baktınız. Sağ olun. Türkmen halkı öňe, Türkmenistan öňe. Sağ olun.